Assalamu alaykum Türkmeni we teleýiliminiň gadyrly muştaklary. Halkara parakatçylyk we ynanşmak ýylynda gahryman arkadagly gahryman serdarymyň saýasynda biz siziň her biriňizde bagty pursatlar arzuw edýäs. Oy gahryman arkadagly gahryman serdarymyň janlary sag, ömürleri zok tutýan tutumly işleri kemişe rowaj alpyn. Edi dilleşir, bizem Türkmeni we teleýiliminiň dörüjil topary, şeýle-de Türkmenistanyň mawtumlaryna qiýaşlar guramasynyň Aşgabat şäheri geňeşi bilen bilelikde bize wagtyny gepleşýänimiziň ýene bir täze sany siziň üçin taýýarladym. Gepleşigimiziň bu edek sanyň mihmany kimdir öýdýäňiz? Banu keniz bir näçe mendillik ýoly ýürap geçip Mehmet Han paçanyň huduryna bardy. Bar çok garibani tu gardi da bidozam dil çapçamam çok garibana tasatkam. Elbette Türkmenistanyň atgydynyň artisti Allaberdi Amanow. Mehriban ýylyşlar, edi tomaşaçylar, eger de siz bize tomaşa etmäne taýyn bolsaňyz, onda bize wagtyň gepleşmede başlaýar. Gepleşmediň mehmanlary görüşmede ýaly Türkmenistanyň atgydynyň artisti Allaberdi Amanow, şeýle-de Deprek saduranyna sagdanna dostumyz Azat Sarliýew ýigitler gepleşmede hoş gördük. Sağ ol. Allaberdi, gepleşmediň bu sanyna da ýene-de gepleşmedi sen bilen sagdanna dostumyň ýazmagy makululyk sebäbi iyileştirmeden şeýle bir islegler geldi. Şolaň isleglerini bir kanagatlandyrmak üçin bir gepleşigimizde siz bilen ýazmagy ýüregimizde duduk. Onu gepleşigimiziň şertlere düşnük bolmaly Allah bersäňe. Ýöne gepleşigimizde bir täze sahypa goşduk. Ol sahypanyň gepleşigim dowamyny ökman ýerine ýetirer. Sağ ol hoca Nepes, awaç gepleşiginde çağıranyňyz üçin, Türkmen owadynyň agdyr işgärlerinde de köp sag bolmaýdyan. Şunuň alak ajaýyp ýurdumyzda, ajaýyp zamanymyzda Türkmenistan döwletimizi gahryman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagy gahryman serdarymyzyň alyp barýan ýyl ýurt bähwetli işlerini bizem öz sesmede bilen bir owazymyz bilen, sazymyz bilen wasp edip, şunuň ýaly bir mümkinçiliklerden peýdalanyp öz sungatymyzy ýylymyza, günümizde halkymyza ýetirmäne uly mümkinçilikler barda. Şunuň ýaly döre-dören uly mümkinçilikler üçin gahryman arkadagymyza hormatly prezidentimiz arkadagy gahryman serdarymyz tüýs ýüregimden sag bolsunmaýdyan. Olaň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Köp sag ol Allah berdi. Edi tomaşaçylar, ine şeýle ýagşy arzuwlar bilen bize wagtyň gepleşigimizde seň tomaşa etmeňde dowam edýär. Allah berdi, ilkinji sahypamyzda başlaýar. Ünsülje diňle. İlkinji sahypamyz halk parçasından tymsal okar, tymsaly sen tesvir edersin. Mehriban ýylyşlar, size ünsülje diňle. Enesiniň göwnüne degen bir kişi aklyna aýlanyp, öz käbesinden ötünç soramagy bardyr. Eje, men sen göwnüme degdim. Meni bagşla diýenne, käbesi balam, menne senden gaty görmek duýgusy ýokdur. Men seni şol wagt bagşladym diýip jogap beripdir. Yine burada qaytalayın sebäbi käwat tomaşaçylarymyz islegellere yine burada qaytalamamdy. Enesiniň göwnüne degen bir kişi aklyna aýlanyp öz käbesinden ötünç soramagy bardyr. Eje, men sen göwnüňe degdim. Meni bagşla diýenne, käbesi balam, menne senden gaty görmek duýgusy ýokdur. Men seni şol wagt bagşladym diýip jogap beripdir. Ne hoca Nepes tymsalyň barysynda hemä şu ýerde bir enanyň mukaddesligi hemde eneliň bir şeýle geçirimligi ýeňireginiň bardygy bir tymsalda ýa-da çykýarda. Enat üçin çaga näçe ulalsa da şo çagalygyna galýada, ondan bir çaga enatanyň pikirinde şol çaga hemişe gözüň öňünde çaga bolan üçin bir şo bir ýalňyşrak hereket edip şoň göwnüne degse de şol çagadyr da diýip ýa-da enata bir şonuň ýaly geçirimlik bilen şonu geçirip goýar, hiç göwnüne alanak, ondan bir enatanyň gadryny bilip enata hakynda şahirlangam diýen bir näçe sözler bar. Onda da eneler ene mukaddes agyryn bir. Ene ýalyk beýgi adam bir, ene ýalyk mukaddes adam her bir perdendiňem öz enesi bir özüne şoň ýaly mukaddiýan. Her kim bir enesini şu ata watanyny söýýärlik enesini söýüp her kim şonuň üçin bir şahirler koşukynda ene hakynda ýazmadyk şahir ýok, ýa bir bagşylar bolsa, aýdymçylar bolsa ene hakynda aýtmadyk bagşy ýokmu diýen. Şahirlaryň ajaýyp sözleri bar da, ene Kerim aga diýär. Ene saňa ýekerek berilýär. Söýeneň söýmeňi dowam et. Enäniň gadryny bilmeýän bolsaň, enesini ýitirenden sowal et diýär ýa-da bir. Şo enäniň nähile gadrylydygyny enesini onda da adam bir enesi bar wagt şonam duýanokmu diýen şu Kerim agaň setirlerinde diýjek bolýan zatda şonuň üçin enesini ýitirenden sowal et diýär. Şonuň üçin bir enäniň atanyň gadryny bilip bir şolaryň janlary sag bolsun. Eneleň atalaň Türkmenistanyň atgydynyň artisti Allaberdi Amanow edil şu ýerde ene mukaddesi aýtyp geçdiňde bir enelenme wasp edip goýdym aýtsaň tomaşaçylarym uly höwüsle diňleseler.
Baş üstüne. Edi tomaşaçylar diňläň enelemez wagt edip Allah berdi Amanow owaýdym ýerine ýetirýär. Diňläň beýinji alan. Bize vaaz bilen. Piçak hormat koyun ina diýdiler. Ady dillerimizde sena diýdiler. Bir gezek yıkmaklyk enäniň göwnün ömür geçilmejek günah diýdiler. Dağları, bağları bezeyen kuşlar, geçtede her näçe tomuslar, kışlar, enesinin yatan köwürt gözüni hiç kaçan, hiç mahal unutmazmışlar. Dayhan iner ayawly saklar, bagşy perdeleri ayawly saklar. Aklı yerinde hakyky insan, mehrem enesinem ayawly saklar. Şerbet suyun içirýän. Bugün senin tarypyny ýetirýän. Ömrüň uzak bolsun mehriban enem. Ay bugün senin taryp wastyny ýetirýän. Ömrüň uzak bolsun mehriban enem. Her gün aydım ayttım hu dilep Çağa mustik tamşınımda su dilep Su dereğine ak süt veren şanenim Çağa mustik tamşınımda su dilep Su dereğine ak süt veren şanenim Senin kudretli giyeceğim İlyat benim başım bu zaman benim Ay şunca mehir tapan kudretli giyeceğim İlyat benim başım bu zaman benim İndi altıklarına kucağım vereyim Otursan törümde baksan yılgırı Her gün sekar salam versem el beni Dip hem göğe yetir mehriban enem Her gün sekar salam versem el beni Dip hem göğe yetir mehriban enem Bakıdır yaşlığım bir guman enem Ömrüm uzak olsun mehriban enem Bize vaaz bilen. Mehriban illaşar, edi tomaşaçylar, biz gepleşmedi, siziň bilen dowam edýäs.
Allah berdi inniki sahypamyz soraw jogap sahypasy. Allah berdi sana şeýlerak sowal bilen ýüzlenmemiz gelýär. İnternet sahypalaryna dinleýijileriniz bilen nähili ara gatnaşyk saklaýaňyz. Ine hoja nepet gowtarak berdin da hakykatdan hem şu dinleýijilerimizin ildeşlerimizin tesiri o bir bizim hasta yine kamilleşmegimize gowtargy berýär şol. O hemme şu ýazylýan tesirleri okaýan men dinleýijilerimizin ýazan tesirinde adam aýdymyň bir yetmeýän ýeri bolsa da şoýrun bir ýazsalar o zaman hakykatdan hem şonu bir täzeden ýene dinläp goýup görüp o zaman halypalan aýdan dinläp görüp şoýr nähilek bolupdyr men näme dipdirin o zaman has ikinji gedek dinläningde bir şu taýynda kemçilik bolsa o ýa bir halypalar bilen maslahatlaşyp şoýrun düzetýän bir dinleýijileriň tesiri ýazmagy öwrenmegimiz ösmegimiz üçin gaty gowy meniň özüm gowy berýän şu tesiri ýazsalar. Allah berdi. Inniki soraw etjäs. Inniki sorawmy şeýlerak. Sunugotda tejribeňizi artdyrmakda ullanýan usullaryňyz barada aýtsaňyz. Şu meň pikirimçe gara hoja nepet sunugotda tejribeňi artdyrýan zatdyňa zähmet çekmek mükadiýär. Ondan şu ilimizin günümizin bir toylarında, bayramçılıklarda, köpçülük bilen çärelerde bir halkymyzyň öňünde çykyş etmek, şol hatda sen tejribeňi artdyryp bir ösmeňe terg berýän zatlaryň biri. Muňam düýbi zähmet. Men pikirimçe şonu ýaly. Çekseň zähmet ýagar rehmet de. Ýergensiz zähmet çekmeli. Dogry. Dogry. Inni sen durmuşda höweslendirýän zat näme? Ine hoja nepet her kim bir zatdan höweslenýär da durmuşda. Ine meniň esasy ýördüm şu bir aýdym sadyk höweslenip aýdym şemeşe gözlegde bolýar da şu täze aýdymlar öwrenip şu öwrenen zadyňam bir halkymyzyň toýunda, bayramynda, köpçüliklerin çärelerde bir halkymyza ýetirdik. Bana şonun uluq höwesi ýok da şu durmuşda meniň bar uluq höwesim şu halkymyza şu öwrenen aýdymlarymy halkymyza ýetirmek. İşläp zähmet çekip. Inni ýene şeýlerek sowal bilen sana ýüzlenýär. Sen Daşoğlu welaýatynyň Aktepe etrawynyň 93-nji orta mektebinde aýdymsaz muallim bolup zähmet çekýär. Inni tapaga baraňda okuwçylaryna aýdymsaz öwredýäňi, saz çalmak, aýdym aýtmak öwredýäňde, şonda okuwçylaryň sen şeýle bir dinleýärler, ul höwes bilen şonda okuwçylaryňda ýüzlerine näil duýgular bolýar. Ine hoja nepet şu işe barýan bir okuwçylaryň sana öňünden çykyp salam bolarym diýende eýam seniň bir ruhun galkynyp bara şolary bir çaga da olar bir baltyjy baldan da balatyjy diýä sınpa girýän okuwçylar sen bilen salamlaşýar bir aýdymsaz bolandan beýle kitaplardan has höweslirak ýaldy ýani meniň özüme duýulýy da aýdym aýdal diýip meni begendirýär şonuň ýaly bir okuwçylaryň höwes bilen şu aýdyma şonuň ýaly höwes bildirýändigi. Ine şu okuwçylaryň içinde bir aýratyn zehiniljeler hem bolýar da onuň içinde ýurdumyzda uly mümkinçilikler döredilende bir eýjejik gyjagaz diýdi ýa bolmasa Gulbaba adynda haýrak ýa merjen däneler diýip bir çagalan arasynda bäsleşikler bar. Oň okuwçylar taýýarlap, okuwçylar çykyş edýärler. Ýam ýaşlykdan şolaryň geljegi üçin bir aýdymsaza höwesi bolsa uly mümkinçilikler bar ýurdumyzda. Ondan soň bir hasda sen bir şu bilen zadyň şoňa da geçiresin gelip durýar da. Ona şahirliň sözi bar da, hiç bir işin aňsady ýok çaganda, her bir işin at hem bolsa kyny bar. Ýöne dünýädäki ähli işgärliň hökmany suratda muallimi bar diýär. Şonuň üçin bir muallimçilik kärinen bir söýüp çagalara bir bilim bermek, ähli muallimler üçin wagt mykadiýär. Köp sag bol. Jogam gollaýar. Ine şunluk bilen sorawlarmy jemleýär, Allah berdi. Jogaplaňam gollaýar. Gelinni tomaşaçylaryň bir uly höwesle garaşyp otyrlar. Onça gowgalyk sorawlardan soň Allah berdi aman bir gowaýdym aýtsa bidem dinlesek diýip. Edi tomaşaçylar Türkmenistanyň artgadan artisti Allah berdi amanyfyň ýerine ýetirjek ýüreginden çykjak aýdymlar goý siziň ýüregiňizde. Orun alsyn, dinläň, deýin jalyň, lezzet alyň. Bize waz bilen.
Karaşanın bolya sevdim Haçan eşiği derin cemal Karaşanın bolya sevdim Aşık olan menin adım Yüreğimde senin oldun Aşık olan menin adım Yüreğimde senin oldun Sen benim vefalı yarım Gel yanıma gel şimalım Sen benim vefalı yarım Gel yanıma gel şimalım Gel yanıma gel şimalım Gel yanıma gel şimalım Ovadaşım Sevdim seni yüreğimi aldırdım İçim alım tüyen senin Seninle gönlüm kaldırdım İçim alım inedenin Seninle gönlüm kaldırdım Yalan yalan Beni sevmedin oh yalan Şimal yalan Vah beni sevmedin Cemal sevdin yalan eken ekti yalan bir vefa Yüreğime salan yaran Heyde vatanırma kan Yüreğime salan yaran Heyde vatanırma kan Yalan yalan Beni sevmedi oh yalan Cemal yalan Vah beni sevmedi Susuşuğum Çadırımda gelerdin sen yıllara İndi cemal gelemoksin Görüşmene el vereyim İndi cemal gelemoksin Dostuşuğa ol vereyim Yalan yalan Beni sevmedi oh yalan Cemal yalan Vah beni sevmedin Aşkın derdin şeket şeket Gel yarın men şu şakan Haçan cemal dolanır kan Yılgırıp bana bakar Haçan sevgin yürülürken Yılgırıp bana bakar Yalan yalan Beni sevmedi oh yalan Cemal yalan Vah beni sevmedi Beni sevmedi Beni sevmedi Bizavat bilen. Mehruan illaşlar biz gepleşmedi. Sizin bilen devam edýär. Allah berdi. Türkmenova teleýylymyna bir näçe gepleşiklerde çykyş edýäňiz. Ana şol gepleşiklerde de siz bir näçe aýdymlar ýerine ýetirýäňiz. Indi size şeýle ýüzlenäsim gelýär. Taşarur aýdymçylaryny dinläp, şolaň tilsimlerinden öwrenip özüňize gerekli zatlar alýaňyzmy?
Ya muğam, heň bolýa, her hili uğurlar, ýollar bolýa da daşurut aýdymçylaryň. Şolardan özüňe gereklilerini alyp bilýärmi? Elbette hoca nefes. Indi her ýurdun aýdymynda, her ýurdun aýdyşy, mysal üçin biziň aýdymyzda, biziň halk aýdymyzda gaýnawlar bar. Ha. Indi otaň her ýurdun şonuň ýaly aýratynlyklary bar da biziň aýdymlarymyzda kalýan gaýnawlar beýleki ýurdun aýdymlarynda alynanok. Şonuň ýaly beýleki ýurtlaryň özüniň aýratynlygy bar, ondan olaryň alýan tilsimleri bar, aýdymçylaryň onam diňleýän hemmesini Düşündüm, Allah berdi. Indi daşarýurt diline bir aýdym düzmeli özüňe diýseler, täze aýdym diýseler, size kıyın düşürmü? elbette hoca nefes. O daşarýurt dilinde aýdym düzmek üçin daşarýurt diliniň ilki sözüni gowy bilmeleriň, ama düşünmek gerek de aýdym düzmek üçin bir sözüni gowy düşünmeli. Habar şoňa meňdeşirek heň bolanda da şoňa munasyp söz gerek, o nähile gerek niýetinde. Her ýurdun şu aýdylşynda aýratynlyk bar ahyrin, şonuň üçin edilmeniň özüme kyn düşer. Ene şolar ýaly gowy gurrumlardan soň, goňşy döwletlenme, dostlygyny gurrumlardan soň ýyleşmeden enne Allah we Amanow haýsy daşarýurt aýdymny bir ýerine ýetirip ber diýip oturanlar. Bir mümkin bolsa ýerine ýetiräýil Allah berdi. Başysyna hoja nefes. Onu edit tamaşaçylarym Türkmenistanyň atgadan narçysy Allah berdi Amanowyň ýerine ýetirmegini siziň üçin dostlygyny daşarýurt aýdym ýaňlanýar. Diňläň diýinjaryň. Bizawat bilen. Yakanda kuney gul, yakanda kuney gul, yakanda kuney gul bi khandana tasatkam, hey gunşada khanzira yatandana tasatkam, yakanda kuney gul, yakanda kuney gul, yakanda kuney gul bi khandana tasatkam, hey gunşada khanzira yatandana tasatkam. Yakanda kuney gul Bar çok garibani tu gardida bidozam dil çok şavam çok garibana tasatkam Bar çok garibani tu gardida bidozam dil çok şavam çok garibana tasatkam Yakanda kuney gul yakanda kuney gul yakanda kuney gul bi khandana tasatkam hey gunşada khanzira yadandana tasatkam yakanda kuney gul yakanda kuney gul yakanda kuney gul bi khandana tasatkam hey gunşada khanzira yadandana tasatkam yakanda kuney gul لبما ویس که در خسرت لب خات جانم بلبم آمد خی جانت صدکم لب بر لبما ویس که در خسرت لب خات جانم بلبم آمد خی جانت صدکم یک خنده کنی گل یک خنده کنی گل یک خنده کنی گل بی خندانت صدکم هی گنشد dandana tasatkam yakhanda kuney gul yakhanda kuney gul yakhanda kuney gul bi khandana tasatkam hey gunshada khanzira dandana tasatkam yakhanda kuney gul
Bizavat bilen. Mehman ileşir biz sırlysanlyk sahypamyza başlaýar. Allah berdi. Gepleşiň başynda saňa aýdypdym-a? Ýa-da sahypa girdik, şuda sırlysanlyk sahypamyz. Ene nowat gelip ýetdi. Ýa-da sırlysanlygyň içinde 3 tane biýje bar. Biýjeň birini jaňat arma diýmeli, ikincisini söz senden, üçüncüsini Allah berdi Türkmenowat teleýaýlymynyň şeýle-de Türkmenistanyň magtumlaryna ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşi bilen bilelikde taýýarlan Ullahan sowgady bar. Taýynmy? Taýyn. Onu edi tomaşaçylar sizde has gyzykly bolsun, ine sanlyk bir adasyk bir hereket edýär, sesem eşdilýär. Biýjeler içinde garşsyn diýen. Indi boldy. Sandygy açýas, ünsülje seredýär. Allah berdi. Ine 3 tane biýje saýla. Onur tokynalňa. Han açany. İleşşemez görsin. Ne hoca nepet biýje oglan aglamaz diýär. Şu diýşýarlyk sowgat senki diýär bu netibäni ýerbetdi. Tuğalama netibäň güýçleken. Öyle ýa-da edi tomaşaçylar biziň gepleşigimizde hökmany gatnaşan mihman sowgaty gidämeli. Sowgat çykdy, häzir taňa sowgatyň ogşury Allah berdi. Bizavat bilen. Edi tomaşaçylar görüşmek diýäli. Allah berdi amanfyň sowgatyň ogşury. Allah berdi. Nesip etsin. Tawal hoca nepet. Soýa ýarasyn. Tawal. Ine hoca nepet bir sowgat almak her kim üçin bir begençlik duýgumy hadýan. Şu ýurdumyzda şonuň ýaly uly mümkinçilikler döredilen. Ama şonuň üçin bir gahrman arkadagymyza hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman Ferdanymyza köp sag bolsun aýdýan. Şeýle-de Türkmenowat teleýaýlymynyň agdyr dörejilik toparyna hemde Türkmenistanyň magtumlaryndaky ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşine köp sag bolsun aýdýan. Sowgat nesip etsin Allah berdi. Tawal hoja nepet. Bizavat bilen. Allah berdi. Inni sowgatdan soň hökman bir joşup bir aýdym ýerine ýetirdiň. Inni illeşsemede näle aýdym ýerine ýetirip berjek. Hoca nepetine şu gepleşiňiň geçen taýanlarynda gatnaşanymda da ine dinleýijilerimiz şu destanly aýdymlardan ýene teleýaýlymda çykyş edende bir ýerine ýetirip berýär diýip bir isleg bildirdiler-de. Şu dinleýijilerimiziň isleg boýunça şu taýat Hemra destanyndan bir parça ýerine ýetirip berýän. Başyna onda edi tomaşaçylar siziň islegilerin aýdymlaryňyz, destan aýdymlar siziň üçin ýanglanýar. Allah berdi başyna. Bizavat bilen. Taýat Hemra destanyndan bir parça. Hemra Taýatxan öz ýurdunun gözelliklerini taryp edenden soň Taýatxan Hemra bilen Hemra janyň ýurduna gitmekçi bolup, atasy Mähmetxan paçanyň huzuruna Banu Kenizni guratdy. Banu Keniz bir näçe mendillik ýoly ýürap geçip Mähmetxan paçanyň huzuruna bardy. O gyýy Taýatxanyň urudandygyny awaşkara etjekdigini, şonuň üçin iki tane at sorandygyny aýtdy. Taýatxan Mähmetxan paçanyň ýekatak perdendi, şonuň üçin Taýatxanyň her bir aýdanyň onuň üçin kanun hökümdi. Mähmetxan paça Banu Keniz'e iki tane at verip uğratdy. Banu Keniz'e bir näçe mendillik ýoly ýürap geçip, Taýatxanyň çarwagyna gelip ýetdi. Taýatxan aýtdy Kenizlerine, ey Kenizler, siz maňa näçe ýyllardyr hyzmat edersiz, men size bir mejlis gurajakdyk, bir mejlis gurady. Ýanky Kenizler ýatyk galandan soň, nirde sen Hemra janyň ýurdu diýip Hemra bilen ýoly rawany boldy. Emma bu wakany Kenizleriň biri aňlap, bu wakany barp Mähmetxan paçaýa aýtdy. Mähmetxan paçanyň Mähmet Hüseyin Serdar diýen bir serdary bardy. Muny 40 tane nökeri bilen Taýatxanyň ýynyň gowwedy uğratdy. Ýa-ki Mähmet Hüseyin Serdar bir näçe mendillik ýoly geçip Taýatxanyň ýynyň gowup ýetdi. Nökerlerine aýtdy, her näme bolsa da şagydydyr, şahzadadyr. İlk barp men özüm ötümün diläýin, eger şonda da gaýtmasa, biz onu güýç bilen alqaýdarys diýdi. Şeýdip Mähmet Hüseyin Serdar Taýatxanyň ýanyna baryp atasy Mähmetxan paçanyň uğradandygyny, ýydyna gaýtjakdygyny töwerlä edip aýtdy. Ötümüň özüm alar men ataňdan diýdi. Emma şol ýerde Taýatxan Mähmet Hüseyin Serdara ýalwaryp, "Gel şuňa ýalwarsam raýyndan gaýtmazmy?" diýip Mähmet Hüseyin Serdara ardım sözläýin, "Eltme meni han dädemiň ýanyndan. Dädem galar aşyklaryň ganynan, eltmäň meni han kakamyň ýanyna" diýip 5 kelime söz diýer boldy. Gör bak näme diýerkä.
tutulsun adı. Sen benim matam ol vay, ben senin gıyım. Kıyırtma seni kan kalkamayım yadını. Ay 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 ya kısmetim şeyleyim. İlkmen beni kandedin yarim. Ah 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 yarim. Ay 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 sen benim atam ol vay, ben senin gıyım. İlkmen beni vay, ilkme seni kandedin yarim. Ah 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 yarim. Ay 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 ya Bize vaat bilen. Edidileşler biz goşgyny heňe salmak sahypamyza başlaýar. Ene goşgy şeýlerek Allah berdi. Duyun, ýyllan gadar gymmatyn duyun. Olar ykballary güllödük gelýär. Dünýäni özgördüp, döwri özgördüp, ýyllar goýa gowhurdurlanyp gelýär. Bize vaat bilen. Ne hoca nefes bir
şeyler hakkında düzdük, başardığımızdan yerine getirip bereyim. Hani ul howasly dinläli. Duyun yıllan kadır kımmatın duyun, olar ıkbalları gülledip gelyer. Dünyanı gördük, devri gördük, yıllar boya gowherdürlenip gelyer. Dünyanı gördük, devri gördük, yıllar boya gowherdürlenip gelyer. Gizawat bilen. Allah verdi. Gülü alaydım. Täze mundur gutlaýas. Orna bolsun. Sağ ol. Mehman ilaçlar, gepleşimiz şu yerine sizin için ýaglanjagaydım. Koy size ruhu lezzet bersin. Gizawat bilen. Sen bir zatlar söyle canım, men senin yanıma baryan. Umidlerimi ilme canım, men senin yanıma baryan. Canım sen yanıma baryan. Umidlerimi ilme canım, men senin yanıma baryan. Canım sen yanıma baryan. İllerin seyfanda yelden, yada düşer seyin güllüm. Çimin bağı bilman güllün, men senin yanıma baryan. Canım sen yanıma baryan. Çimin bağı bilman güllün, men senin yanıma baryan. Canım sen yanıma baryan. Ay, önündeki şol keteni yat bolup durar sende dilim. Gel bilece teyle dilim, men senin yanıma baryan. Canım sen yanıma baryan. Gel bilece teyle dilim, men senin yanıma baryan. Canım sen yanıma baryan. Ayırıp bilmez bizi ayların, ayırıp bilmez bizi yılların. Sen bilin ovadan güller, men senin yanıma baryan. Canım sen yanıma baryan. Sen bilin ovadan güller, men senin yanıma baryan. Canım sen yanıma baryan. Men senin yanıma baryan. Canım sen yanıma baryan. Gizawat bilen.